Salam, hormatly yurtdoşlar. Geçen hepdede yurdumuzda bir ünsbererlik esasy siyasi waka diýip aýdaýyn. Ol halkymyzyň durmuşy bilen baglanyşykly. Ol hem Gurban Ulyň ala samsyk dogmasynyň gol çeken permany bilen baglanyşykly. Şol permanyna aýdylýar ýetip gelýän ýeňiş bayramy münasibetli Türkmenistanyň şol uruşa gatnaşan atalarymyz, nämelerimiz, enelerimizin hormatyna şolara bayrak belleýän her birisini at tutup 200 manat sowgat bermeli gol çekipdir permany. Şu permanyň bahasynyň narhyny aýtmakka ilki başdan bizim şol töwregimizdäki Türkmenistanyň daş töwregindäki öňkü Sowet respublikalaryny nähili bellenilýär ýa şu taýda şol uruşa gatnaşan adamlaryň hatyrasy nä derejede tutulýar we nä derejede olary ýanky pulsylagy bellenipdir. Şo bilen sizi tanış edeyim ilkinji nowatda. Onunla gelin başlaýan Kırgızstanyň şol uruşyň veteranlaryna, uruşa gatnaşanlara ýa tyle zahmet çekenlere $1218 ekwivalent meşwerine bayrak ýa-da premiýa pul ýanky sowgady berilipdir. Bermeli edilipdir. $1218. Özbegistan Respublikasyna uruşa gatnaşanlary ýa tyle zahmet çekenlere $1336 her birine berilmeli edilipdir. Tacikistan Respublikasyna $1198 her bir uruş veteranyna berilmeli. Deňziň aňryzyndaky Azerbaýjan Respublikasyna $882 berilmeli edilipdir her bir uruş veteranyna ýa-da tyle zahmet çeken adamlara. Kazakstana gelsek bu taýda pul paýlanşygy ýa sowgady dürli regionlarda dürli mukdarda meşwerde bolupdylar. Şonuň üçin bärde iki dürli baha bar. Men şolary size okap berin. Kazakstanyň Astana we Almaty şäherlerini her bir uruşyň veteranyna ýa-da şol tyle zahmet çeken adama $2329 berilmeli diýip bellenilipdir. Emma Aktöbede şol bayrak emmesi sowgat puly $4658 diýip bellenildi. $4658. Aýlanyp dolanıp Türkmenistana gelýär, ýanky bir Gurban Ulyň oglunyň gol çeken permanyna 200 manat, onuň bazar narhyny öwrýäs bolup $10 bolýar watandaşlar. $10. Bizim uruşyň veteranlaryna we tyle zahmet çeken denalymyza goýulan hormat şol. $10. Regiona iň baý döwletiň prezident wezipesini bir kanun eýlä oturan Atalogluň çykarýan permany şol. Şol bizim halkymyza goýýan hormaty. Nädip düşünjek bolar? Haram Atalogl haram husyatlaryň ören oýunyna seredin. Bizim ähli uruşa gatnaşan veteranlarymyzyň gadar gymmaty $10 bar. Şol $10 bağışlan bol, men deňeşdirmeli bolýan yurtdaşlar. Şol $10 hana Stockholm köçelerini elin serip oturan sigarlar bar. Şolu bir sagada ýetirmän gazanýarlar. Şolun günlük kazancı $100, $200 diýip aýdylýar. Bizim 5 ýyllap şunça agyr uruşy gerdenine çeken atalarymyzyň, enelerimiziň hormatyna goýulýan pul bayragy $10 boldy. Indi bilýäňmi haýsy döwletde ýaşaýanlar? Indi bilýäňizmi döwlet adam üçindir diýilýän şygaryň asyny, syrtyny ýa ýeňsesini nähili siyasi oýunlaryň oýnalýany. Şumaha men pikir edýän, şu Türkmenistanyň ähli künjegindäki 4 künjegindäki şol uruşa gatnaşan veteranlar ýa şol tyle zahmet çeken enelerimiz bar. Şolaryň ählisini üýşürip alanda 10 adam ýa 20 adamdyr. Kän däldir şol.
Inni seredin. Şol 20 adam diýip alamyzda da 20 adamamyň bar paýlajy $200 boldy. Munyň agzyny doldurup, ene gol çekge permany. Bular döwletiň wezipesini wezipede oturan adamyň çykaryan permanyny bir oýunjaga gurdular. Daş töwerekdäki döwletler, milletler bagyslan biziň üstümizden gülüp otylar. Ene men size şol sifirleri getirdim. Näme bu töwerekdäki uruşa gatnaşan milletlerin, döwletlerin halky adamlary türkmenden nämesi ütköşüp? Ya şolar aýratyn gahrmançylyk görkezdi türkmenden tapawutlykda uruşda. Ha ya bizinkiler nämesi plana düşdiler. Niýazyň atasyndan maşymy plany şol türkmen bilen mak iki bolaýmagy mümkin. Yani köpçülüklerin bizim halkımız gahrmançylyk görkezdi. Uruşda da iýde galyp tillaki den alamyň giýjesini günni de işlediler. Ejem pahyr aýdardy. Şo o döwür elektrik ışığı bolmadan soň şo giýjelerini şo 14 aý diýerdirdi. Şo dolan aýyň ışıgyny şo ýema çagan depäň üstüne çykyp şo taýdy front üçin jorap 50 örürdik diýdi. Ine şu güller bilen gazanylan ýeňişde indi iýdine galan ýetdik bir dile getirir ýalanda ol adamlaryň sanyny. Şolara da ine itiň öňüne oklan ýalydyk $10. Ine onu utanman gol çekip perman çykary. Ey Husayn, sen aýak aşyňdaky şo halkyň hasabyny satyn alynan ýörep barýan daroskanam şo ähli veteranlara berjek pulundan müňesi gymmadı. Ha? Nädip sizin insanyňyz satdy, beýdip masgara etmäge öz halkyňyzyň gahrman wekillerini. Olar bizim watanymyz, gelejegimiz, halkymyz üçin ganyk wepat boldular. Diri gelenem soň horhamsy durmuşdy, ene bu dünýeden ötdiler. Indi sen şo galan 2 ýekediňem üstünden gülmek üçin $10 paýlanmalýar. Äkitde öz eneň ataň mazarly dik şo puly. Türkmen zady mätäşdäler. Yani jogap bermeli günü geler bu zatlar üçin. Adamlar yüregine ýazyp goýýanlar şu zatlary. Siziň edip oturan jenaýatyňyzy. Utançsyz haýatlar. Ene başga tema geçdik. Ýene de şu geçen hepde de men ünsümi gaty özüne çeken 2 sany waka var. Olaram ene biziň kardeşlerimiň çykyşlary bilen baglanşykly. Men olum 4 gün mundan saparagan yekelikde eden gysgaçyk çykyşy var onun mäşmutluk. Ene şol ýerde düşündirip berýär. Döwletiň hazynasyny näme? Şol hazynyda näçe pul bolup biler ýa bar döwletiň ýerasy baýlyklaryny göz öňüne tutanda şol baýlyklar nädip erejeli paýlanylmaly, kimlere berilmeli, kimler şol baýlyklary alyp 2-3 köperdip döwletiň içinde işläp ene orta grup gatlygy döretmeli. Orta grup gatlygy döwletiň umumy ilatynyň sanyny alsak 60-65 göterimi orta grup ýagdaýda ýaşasa diýmek şo döwlet gruply döwlet diýip hasap edilýär. Hep 60-65 göterim ilat gruply ýaşandan soň olar ýanky 5-10 ýa 15 göterim ilat orta grupdan aşagda ýaşaýan bolsa şolary grupla gatlyk özgerdenini alyp çykýar obrazlaryny aýtsak. Şolaryň iş orunda öğretmegi bilen, aýlyk hakyny köpertmegi bilen, şol aşagdaky entek şolaryň derejesine ýetmedik adamlaryň alkaýyn ýaşap, soňra pensiýa skalaryna da pensiýa üçinçiligini ýa medisina hyzmatyny alyp bilýärler. Ýanky gün mataryň ösen döwletlerini orta grup gatlyk 60-70 göterme aralygyny. Ondan 10-15 göterme şol orta grupdan aşağı ýaşaýan bolsa, onuň ýokarkyny alýan bol, ýokarky gatlygam 10 göterimden ýokary bolanatdy, milliarder diýerler. Aşa baýardyny. Ýöne olaryň nalog gemesi bar, salgy tölenýän iş galasy
düzülme var. Näçe adam köp baýlyk ýygnadykça ýa gazandykça şonça da köp döwlete salgyt töleýär. Ýöne olar orta grupdan ýokary ýaşaýar, ýöne olar töleýän salgydy orta grupynkydan bir näçesi ýokary bolup bilýär. Şonuň üçin şu sistemany döredelli ýa döretmekçi biz şunu etjek diýip ine saparaga çykyş etdik we halka ýüzlendi. Men şonu gaty yerlikli we öz wagtyny edilen çykyş diýip düşünýän. Hem ol adam ykdysadyýet boýunça bilimi gaty ýokary. Onsoň ol adamyň gaty tejribesi bar. Şahsiýet hökmünde, işler hökmünde, döwletiň bir puwdagyny dolandyran adam hökmünde. Şonuň üçin şol çykyşy men özüňem sinim oturdy beýleki watandaşlarymdan görmedikler bar bolsa görmegini soraýan, görenler bar bolsa netije çykaryn özüňizde gerek netijeni saparaga şo taýda göni aýtdy. Gelin goşulsun, işlen, ertekün ene ýurda baramazda ene sedem şol ýanky gaznan bir bölegini eýe çykmaly bolsaňyz, sebäp ol gazna halkynky, döwletiňki, milletiňki. Şonuň saparaga ýene bir gezek tasdiklap aýtdy. Ol hiç kimiňki däl. Gurban ulyň kim däl, on kakazyň kim däl, oglunyň kim däl, ahtyrynyň kim däl, niýazyň kim däl. Ol halkyň gaznasy. Şol agzalyan 13-15 trillion dolar ol bizim halkymyzyň şu toprağa eçilen baýlygy. Şonu ullanmagy her bir maşalan her bir adamyň çağadan başlata 7 ýaşdan 70 ýaşlygyna çeldi diýip aýtsak, obradyň hemme haky we hukugy bar, ýa paýy bar. Şonu nädip 13 ýa 15 milliard ikisedi köpürtmeli, 3'si, 5'si ol eýan tehnik soraglar ýa ykdysady soraglar ony şol iş edýän adamlar, işe gur adamlar ýani nähili paýdaly iş dünýäsi diýip aýdýarda saparaga şol biznes bilen mesullanýan ýani girdejini, çykdajyny deňeşdirip hasaplap şonun girdej alyp bilýän akıllı başlı adamlar, ýigitler gelirler, gyýdylar, gelip şunu işi almaly bor, berja etmeli bor. Olam öz milletimiziň grazdalary bolsa ne ýaşy, diýmek, ol türkmeniň öz içinde galjak, o pullarym, o baýlyklarym. Eger şonu etmejek bolsa adamlar, goşulmaýan bolsa şugun, onu daşyndan ýanky işler tutulmaly bolýar, ýa daşary ýurt kampaniýalaryny çağırmaly bolýar. Eger öz türkmeniň gatnaşmajak bolsa, ahir soň şol 30 ýyllar ölümsiz, bilimsiz, şu ukun pensiýasiz ýa-da saglyksyz galan halkymyzy köçärdiň malden ýa-da ýok. Demek şolaryň nähili bolsa bir ýollar bilen şolaryň oňuşuklugyny, gargany, himaýadyny, kömegini, medisina kömegini hemme zadyny pensiýasyny üpçün etmeli bar. Belli bir meşwerde ýaşartdy. Ýöne şonu etmek üçin hem serişde gerek. Şol serişdenim ýani üpçün edip biljek işe gur adamlar. Türkmenne gatykan işe gur. Ýöne 32 ýyllap şol eline urulup, çapalyp, gysgyldyp, kesilip, elinäki emlägi alınıp, baýlygyny alyp, tozdurup, bir böleg türmelerden çykardyryp, bir böleg ähli zadyny, malyny, mülküni taşlap ýurdun daşyna gaçyp gitdi. Şol adamlara menem şu taýda gezegimde ýüzlenmekçi bolýan, niyaz we gahar edip ýa gurban ola öýke kyn edip gidenem bolsaňyz indi öz halkymyza, öz watanymyza, öz başaranyňyzy, ukybyňyzy, bilimiňizi, tejribeňizi görkezmäge wagt geldi. Şu zatlar saparagan hemme aýdan zadyny täze guruljak Türkmenistanyň täze parlamentine ýa-da mejlisine şu zatlar kanuny kabul ediljekdir. Şoňam ýerine ýetirilişini hemme taraplar gözegçilik ediljekdir, kontrolda saklanjakdyr. Parlament tarapdan, deputatlar tarapdan we Türkmenistanyň prokuraturasy tarapyndan. Hiç kimi o taýda holtumna urmak ýa aýagyny gyşyp basyp alan emlägini ýere şepe saga sowurmak mümkinçiligi bolmaz. Onuň öňüni kanun hemde gurulmalaryň işgärleri kanun esasyna barlary öňüne alar. Şonuň üçin häzirki diýiljek zat eger isleňiz bar bolsa
Bunu size şumar teklif edildi. Men iktisadiyetçi del, men bank işgari del, şu zatlardan 100% baş çıkarıp oturan aramızda saparağı var. Başka da yigitler var, yaş yigitler var, yaş zenalar var. Olan adam şuun kunaydı oturmak gerekker. Yönü şolar şu zatların üstüne işler otur. Yönü beýle değilligi Türkmenistanyň hazynasyny şu adamlar öz arasynda işlemeli, özleşdirmeli kanun ýok. Hazyna halkynky. Döwletem halkynky. Şonuň üçin şol ýerler meni paragat edetdi. Menem şol ýerler meni ýygyny öz sözüm bolşy. Gelin goşulşun. Ýa-ni bir iş dünýäsiniň adamlary, ýigitler, senarlar watanymyza hyzmat etmege wagty geldi. Belki de siz şu mahal Ýewropadamy, Türkiýedemi, Orsiýetdemi, Belarusdamy, Ukrainadamy, Dubaýda men bilemek. Nirelerde biznesinizi ýöredip berensiniz, öz kyzyjak gemäňizi. Şondan gelýän ýa-ni girdejiniň bir bölegi şo ýaşap oturan döwletiňiziň gaznasyny töleýänsiňiz. Ol hökmen edilämeli iş. Eger arasy iş ýöredilýek bolsa. Ýöne bir zady pikir edip görüň ýurtdaşlar. Şol tölejek salgydyňyzy öz ýurduňyzda şol biznesi ýöredip öz döwletiňiziň gaznasyny, hazynasyny töleseňiz özüňiz abar edälmi? Öz çağlaryňyzyň, aktyklaryňyzyň, çoğuluklarynızyň gelejegi üçin maýa goýum dälmi şol? Hiç ýerimiz daşary ýurtda pes günümiz ýok. Her kişi öz başaranyna görä, gurbuny görä, ýagdaýyna görä ýaşap ber, işläp ber. Ýöne şu döwletlerde biziň töleýän salgytlarymyz öz döwletimizde төлenen bolsa, diýmek şol şuun ejir çekýän garrylary, çağılary, denalary, saglyk saklaýşy şulary karşılanmaly, ýurdun goragy. Biz bolsa daşary ýurtlarda işläp şu döwletlere salgyt töläp ber, öz watanymyzdan tozup ýaty ýa-da ony talap otyrlar. Indi mundan aňyrda çydamlyk ýok, ondan aňyrda ýa beýnamyzlyk bar diýip düşünýän. Şu ýagdaýlary görüp bilip oturup sesimi çykarman, men öz günüm geçýär, o diýede ýa-ni goşum ýok, ýykylsa habarym ýok diýip ýaşalýan döwür däl bu. Şo ne diljek bolsa onu pasportuňyzdan türkmen ýa ady öçürämeli bolsaňyz. Sebäp watan howpastyny şuňky. Ertesi güni şu siziň hemmäňize bagly bolup durmalym Türkmenistan döwlet hökmüne ýaşamalym. Biz millet hökmüne ýa dir pitrak bolup dünýäň dört künjini ölüp gidýänçä türkmen ölemizden soň ýygymyzdan weýran. Şu durmuşa gaýylmasaňyz, sonra özüňiz jogap taparsyňyz diýen men ully kanumyt bar. Indi ýene de bir mesele bar, olam şu geçen hepde degişli, ýene de biziň öz kardeşimiziň çykyşy bilen baglanşykly. Olam yekelikde çykyş edip öz pikirini aýtdy, ona kemini, Merdan aýtdy, ýakyn bolsa şonu tutup bilersiňiz. Ene şonuň 3 gün mundan özeleden çykyşy bar. Şol çykyşdy men Keminanyň esasy getirýän ýemesi argumenti ýa halkdan eden haýyşdy. Hatta şol görýäňiz da polisler, mehkeme işgärni, prokuratura ýene bir görlähet gelip adamlary jaňa edara barmaly, kantora gelmeli, polise barmaly, ýa üstüne gelip sürünip durlar. Hani ejen ýerde, kakan ýerde, ýa siziň ogluňyz ýa agaňyz ýa äriňiz ýa geliniňiz o taýda Türkiýede hökümete garşy çykyş edip ber, onu diýär, many diýär. Sonra besetmese sizi basar, tutar, yıkar, aynam edip hayvat atýarlar var. Şolaryň adyny, familiýasyny ýazyp bize ýetirin diýip kemine halka gönüýürler. Näme üçin şol zatlar gerek? Birinjiden şol sizden geljek materiallar var. Her biriň öz başyňyzdan geçireni näme barada geldiler, näme gorkuzylar, kimler şunu edýän, näme üçin edýärler. Şu zatlary öz bilşiňiz, görşüňiz ýaly ýazyp ana kemine ýetirseňiz ýa fotodokument bilen, ýa video rolüňiz bilen. Ol eýan şol gelen döwlet işleri var. Egni pawarly. Jenatkar toporun ağzası bolýar. Şolar soňra ertesi gün ilkinji nowatda
açın täze Türkmenistan gurulanyna ine şolun garşysyna gozgaljak jenayet işin subutnamasy bor. Ine anyk şu maşgala ya şu adama şular ýalyny hop salyny, şular ýaly zulüm edildi, şular ýaly gorkyny gapladylar, ya emlägini aldylar, ya urdular, ya ýenişdiler, ya ýene-de birden iýdin naklara haýbat atdylar, ya çağılaryny gorkuzdylar. Şu zatlaryň hemmesi dokumentleşdirildi. Tam suud hemmesine jenayet jogap karşyna çekmek ansat boljak. Materiallar taýýar. Diňe prokuratura geçirilmeli. Bu bir. İkinciden kemin aýdyp berdi. Şo gelen materiallary gizlin ýandaydy. Nähil gizlin. Şonu jemgyýete ya köpçülige ýetirmeden onun saytda ya sizin öňüňize çykyp ay plan bolupdyr ya plan edipdirler diýip aýtman, onu diňe şol gizli ýagdaýda kopyasyny alyp halkara goramalara ýetirmeli. Dünýäde näçe hukuk gorayan halkara goramalar barsa, şolun her birini ýanky sizin ugradan we ýanky düşünürşiňizmi, arzanyňyzmy, beýanatyňyzmy, şolary kopya edip şolun her birini uratmaly. Şol işler ýetiljek, adamlar taýýar, bärde garaşyp otylar, şu zatlary beýle halkara goramalara ýetirmek üçin. Näme üçin ýetirmeli? Birinciden halkara goramalar ýene-de bir gezek bilsinler. Adamlara dörlü şertde basış edilýär, gysış edilýär. Bulary geplemez ýaly, dörlü hup awanlar, gorkuzýarlar, ürküzýärler. Ene ýygyna garalaryny ýa ýurtdan çykarlaryny, pasport sistemasy, ýurtdan çykma arda bereni diýen bir bolgusyz bahanalar bilen, ene şolun ardasyny ýygyna gaýtarýarlar ýa biletlerini köýdirýärler. Şolun hemmesi jenayet. Indi biz şunu daşary döwletlere ýetirmeli. Hana olgun İsrail'in gemesi ýani ilçihanasy açylanyna bir bar gaýdypdyr. Şol jurnalist barlasy, hukukçy birden hana aýdyp berdi, şäheriniň içi boş, adamlar diňe awtobusda görmesen hiç ýerde görüp bolana, bankomatlarda pul ýok, bankomatlar işlänir, internet ýok, aeroportyň içi haňlap dur, boş. O aeroportyň öňünde ýanky samalyotdan durulgasyny jemi 2 sany samalyot dur diýdi. O aeroportyň bahasy $3,5 milyard. Ine o jenaýatyň ine subutnamasy, şol denan şu gören zadyny ine suud edip berdi. Indi şonu bütün dünýä bilýän Aşgabatda nähil ýagdaýyň bardy. Ýöne Türkmenistan diňe Aşgabat däl. Halk diňe Aşgabatda ýaşanakdy. En esas ejir çekýän halk töwerekde ýaşaýar. Welaýatlerde, etraplarda, Aşgabatda näçe daşlaşdyrsa, şonça da garyplaşan halkymyz bar. Ine şolun üstünde tepesinde şänlik döwýärler hökümetiň, jenaýetkar toparyň agzalary, bu ýa-da wekilleri. Şolary biz aýan edýär dünýä jemgyýetine, halkara goramalary. Ýapyk görnüşdi. Onuň hiç ýerde çap edilmezlik şerti bilen. Näme üçin şonu diýär? Birinciden olar ýene bir gezek bilsinler. Türkmenistanyny nämelerin bolup geçýän. Olan o watan satan programasyny näme käkeledi, näme diýdi, ol haýsy permany golşapdy, bize bildirýän ýeri ýok. Ýöne bize bildirýän zady şo halka edilýän zulüm. Gece günü halkyň başyna salynýan zulüm. Ine şonu biz yazıp, yazga geçirip halkara goramalara ýetirmeli. Her bir welaýetde näme bolýanlar. Ine olar gördü. Bilýär indi ýagdaýyň nähili. Näme üçin? Bize näme üçin peýda bolşun? Ertesi günü halk öz hak hukugyny sorap, köçe çykdy, mitinge çykdy, ýaşal hökümeti pulçap ýeriň ýüzüne ursa, ine şonu şu subutnama bar. Biz size ýazdyk, biz size görkezdik. Halkyň çekýän derdi çekip çydarlyk däl. 20-nji asyrda insan aslyny beýle ýaşamaly. Dünýäde en pes derejede ýaşaýan ýene biziň Türkmenistanyň ýa-da türkmen halkymyz. Hatta Demirgazy Kareýan ýylat şu ta diktatura bolsa-da, olaň ömür girmesi, çykmasy ýa ýurdun içinde arkaýyn hereket etmesini el urlana. Şäme? Bizde bolsa bir welaýetden o welaýete geçip bolana. Kim öňüňizde böwet bolup durar? Haýsy Paris, ady, familiýasy, zwaniýasy bardyr. Suraty bardyr. Video düşürün.
Elinizde telefon. Bir minutta basılsa hani Türkmenistan'ın gelip bine islenlik dünyanın küncüne gelip bilýär. Näme şonu etme yaltanýanyň mı? Öz hukugyňyz dälmi? Onsoň aýdýanyň bize hiç kim kömek eden. Yurtdaşlar, adam özüne özü kömek etmese, daşından gelip kömek edenin peýdasy ýok. Daşından bir adam kömek edip bilir adama, olam şol hassa bolup ýatan adama lukman gelip derman berer, operasiýadyr, ýene bir zat onu kömek edip bilir. Onda da şol ýaşama umydy bolan adama, ýok, ajalyň boýnuna alyp ol operasiýa baran adam hirurgam halat edip bilen hakda. Şonuň üçin her bir adamyň öz ykbaly, öz elini şu duran sosialda ýagdaýda, ýa-syýasy ýagdaýda. Şonu siz ýatdan çykarma. Hana eýam men şuň kemine bilen görleşdim. Eýam ilkinji ýani ardalar gelip başlap bir näme bolan barady. Ine gaty dogry. Berekella. Dowam etdirin şonu. Soňra görürsiňiz haçan täze Türkmenistan gorlaryna şuňky ýazylan ardalarňyz ilkinji nowbatda serediljek. Prokuraturamyz ýa işläp oturuň üstünde täze Türkmenistan. Saýhallaşdyr. Birinji, ikinji, üçünji, beşinji. Men bundan 2 ýyl öňe ýönekä ýaraýdym da Süleýmanyň depteri dip. Şol depter ady bilen indi prokuratura göni şol işler bilen meşgullanýar. Şonuň üçin şu meselede de sizin hem maňyzy aktiv işçiligi arkalaşyga çagyrýan. Ol özüňize gerek, maňa gerek gel, ýa-ki mina gerek gel, ýa-da paraga ýa ýene beýrimiz. Ol özüňize gerek. Ertesi güni bize mene ejer çekenlik gelsen, ol eýem yurt azat bolandan soň, ol eýem serediler elbetde on ardasy gyrazyňlasy ýok. Ýöne eýem ol nowbatyna garaşmaly bol. Şuňky ýagdaýda, dören ýagdaýda çykkansa ýagdaýda öz derdini aýdyp bilen adamlar, uradan adamlar elbetde olaň ardasy ilkinji nowbatda seredilmeli bol. O barada görürmem ýok. Hep arda ýazylan gününden eýem täsiri başlanýar. Şoň ýene 6 aýdan ýa 1 ýyldan soň ýazylan arda bilen şuňky ýazylan arda tapawut bar, seredilmek möhletem barda. Şonuň üçin yurtdaşlar bir meselede de sizin özüňiziň oýlanmaňyzy, pikirlenmeňizi, bir karara gelmeňizi sizden soraýan, seredin. Görüň, öz ýagdaýyňyzy özüňiz aýdyp biljekmi? Ya cehennem dip ýene de şol Türkmençiligi salyp ýa öz etmeli işini ýene de Allah Taala tawşyp oturjak bolsaňyz onu gatkan horlanmaly bolarsyň. Şuna deýnidi, bu mesele bar idi. Ine jemläp aýtsam, şol geçen hepde degişli wakaly Türkmen halkymyza ýa ýurdumyza degişli şu 3 tane meseleni gördüm. Indi 4-njisine garaşyp otyn, şuň 8-nji may. Erti de bolşeýaly ýeňiş bayram diýip bellenilýär. Bizi çağalykdan görenmedem şol, bilenmedem şol. Bizim neselimizde uruşun veteranlarynyň köçeden şo paratdan geçenine döşünä orden medallar güne ýaldyrap gözüň amaşdyrýan döwrüni gören çağalar biz. Indi şol veteranlardan ýa onusy bar Türkmenistanyna ýa ýok, olam nägumany ýani şulary şeýdip şularyň mertebesini ýere sokan üçin men näme diýip näme aýtjagymı bilemem. Gahar gazap hynzap dur bokurdagymdy ýön bilemem men saklanmaly bolýan. Halkyňyň çykanda. Onsoň şu indi erti 9-njy may. Indi gutlar ýal veterana ýok, otaýdy. Şeý diýip aýdyn. Bizde dine şol öten atalamyzyň görkezden gahrymançylygyny öňüne başaryp, şolaň ruhyna aýat okasak, sadaqa bersek, ýaşylykda ýatlasak, şolaň bir abraýyny sakladygymyz bar. Men başa näme diýip aýdym? Indi ol hökümet diýip özüni atlandyrýan jenaýatkar topar bir näçe ýyllar parat geçirýärdi. Şu 9-njy maýda. Ine bizim näme goşanmyz bar, näme bar. O bir topar o tansoýnap bererlerden düzülen ol alaja, mulaja goşan bilen
kimi gorajak, olar kimi saklajak, wa günüňe ýanaýyn türkmen. Olar därin isgamadyk heýwanlar, ayaklarını tapır dedi, parada uğradıptırlar, bolu başı bilýän zady. Hem 2 ýyl harba gollukda bolardy, ok atmadyk, esker avtomobiline tutmadyk, eser onuň eser bormy? Ya ol watan gowraçysy bormy? Bu gorkadýanjalaryň mene oýunjak şol dünýä jemgyýetiniň öňünden sahnada gorkadylýan oyun. Hani inne görelim menem garasy otyn erti 9-njy maýa dep. Hani bilen şol öňkü ýyllarda görkezýän harby tehnikalary nerede? Ýernemi ya Orsiýada uğradylmy? Uğradylan bolsa näçesi uğradyldy? Galan bolsa han galany erti görkezmeli bar olar paratda. Raketalarynam, toplarynam, tanklarynam, BTR-larynam, samolyotlarynam. Ene erti 9-njy maý. Erti diýäni meni bärdi Şumal Şuwetsede sagat 9 boldy, diýmek Türkmenistanda ýam gece 1 boldy. Ene ýani 5-6 sagatdan soň ene bular hökmen parat bermeli. Bolýam şo parat ýa ýokmy? Bolany näme tehnikalar çykarýar? Görelim ýurtdaşlar. Şol mundan 3-4 ýyl ozal çykarylan tehnikalar barmy? Ya geçen ýylky ýaly üzlem saplanmarmy ýa olam ýokmy? Hep Türkmenistan tehnikasynyň bir bölegi askalatda duran ýararlyňa hemmesi. Ýöne şu parada çykarılan tehnikalarym ýok bolmagy mümkin. Bar bolsa erti görkezsin. Bizim görüp garal bütün halklar. Ýok bolsa da diýmek bilen hemme tehnikany hem orsun haýryna geçirirler. O Ukrainanyň garşysynda. Onuň görüp galar. Şoň üçin hormatly ýurtdaşlar, men bilýän türkmeniň her bir ojagyny her bir masaladan şol uruşa gatnaşanmadyr. Şol masaladan uruşa gatnaşmady da ýa-ni tyýylla zähmet çekendiler ählisi. Enelemede atalamaz. Gijetin günni dedim. Aylygym ýok, olara güllügüm ýok. Diňe front üçin. Şu egin näkize ähli şaýsepel sport denanlymydan fronta tawşar. Bütün SSR-in çägini türkmenlerden maşa şol işeden denanlar ýok. Ýok, ýene bir gezek ýok. Yani onu siz bu sonup bilersiniz, yani bizim geçmişimizde ailen atalarımız bolupdyr. Yani şolary ýaşylykda ýatlalyň, olaryň ruhuny tewiraýat edelin, sadakala berelin. Hoy erti şol ýatlama güni bol, ýagty ýatlama güni bolsun. Sag bolun dinläniňiz üçin hemmäňiziň öňünde saglyk. Sag oturuň ünlü köpleşikler üçin.